Hormatly tamaşaçylarymyz, ene bir şu Los Angeles'ta ne bilýäňiz, arkada Hollywood ýazylan ýeri. Atawatan dünýäde gepleşigimiziň teze sanyny size perişteleriň şäher hökümine tanalýan Los Angeles'tan ýüzlenýäs. Biz size Los Angeles'a gezip boljak ajaýyp 9 ýeri ýetirýäs. 9-njy orunda Los Angeles şäheriniň merkezine ýerleşýän ajaýyp bina bolan Disney Concert Hall. 8-nji orunda tarihi funkör bolan Angels Flight we Downtown. 7-nji orunda gezmäge münasip ýerimiz Sunugat köçesi 3rd Street Promenade. Ennekin okudumuz 6-njy orunda duran pляжy, Sunugat eserleri we dürli restoranlar bilen tanalýan Venice pляжy. 5-nji orunda Los Angeles'yň esasy pляж sewitleriniň biri bolan meşhur Santa Monica pляжy. Hormatly tamaşaçylarymyz, 4-nji orunda Los Angeles'yň Beverly Hills sewitinde ýerleşýän dünýä belli sewda meýdançasy Rodeo Drive. 3-nji orunda köp kinolardan size eýýän tanyş Beverly Hills Sign. 2-nji orunda Los Angeles'yň Hollywood sewitinde ýerleşýän meşhur bayramçylyk meýdançasy, meşhur adamlaryň atlary ýerde ýazylan Hollywood Walk of Fame. Atawatyn dünýäde gepleşigimiziň bu sanynyň iň soňky we iň möhüm nokady bolsa, 1-nji orunda duran Hollywood Sign. Bu meşhur belgi Los Angeles şäheriniň simwolu bolup, dünýäniň 4 günjeginden syýahatçylary özüne çekýär. Siz gepleşigimize dorlugyna Atawatan TV kanalynyň tomuş edip bilersiňiz.